Salam, hormatly vatandaşlar. Biz Türkmenistan'ın demokratik opozisiyası, paraxor, kezzap, narkoman, cinayetçi, diktator Berdimuhamedov'un şahsılandırılan gymmatlyklaryna garşy görüşýär. Paraxorluk, adawçylyk, kezzapçylyk, özüňden kult ýasamaklyk, döwlet bir adam üçin, olan Berdimuhamedowyň özü üçin yallakçylyk, idiotçylyk, görünçilik bilen bagly boş siýasat, boş kelpeňlik, nebsizlik, rehimsizlik, mertebesizlik, halka karşı ikili siyasetine karşı görüşýär. Biz halk bolup, Türkmen halkyny erip duran öz idiot siyasetini halka karşı ulanýan kezzap, paraxor, jinayetçi Berdimuhamedowa karşı görüşýär. Biz Türkmenistanyň hukuk goraýan we harburluklaryndan haýyş edýär. Jinayetçi Berdimuhamedowy gaty şart ýagda tutsak edin. Salam, hormatly vatandaşlar. Biz şu günkü efirimizi başlaýas. Şu gün 2020-nji ýylyň 24 dekabr hepdeniň 5-nji güni siz ýene-de Türkmen halky DWT YouTube kanalynyň platformasynda. Hoş geldiňiz aziz vatandaşlar. Şu gün bizim platformamyzda bizim bilen Timur Serkerde bilen Piotr bar. Timur Serkerde Piotr, siz bizim vatandaşlarymyz bilen salamlaşyp bilermisiniz? Salam, hormatly vatandaşlar. Piotr? Salam edýän desler, vatandaşlar. Sağ olun. Hormatly vatandaşlar, şu günkü bizim temamız 15-nji ýanwardaky vilayatyň arasynda ýollar açmak, soralar we jogaplar. Ine şu gepleşiň öňürti men YouTube kanallarda, Facebook'ta, Twitch chatynda hem ýerlerden bize berilýän soralar ýygnap, ine şu soralara şunu jogap berjek. Eger de sizin wagtyňyz bolsa, sizin pikiriňiz bolsa, soraňyz bolsa, kyn görmän häzir ýazyň, biz şu soralara jogap berin. Ine bizim temamyza gaýdyp gelsek, birinji soru, şu ýollaryň açmaklyk, halk ýürüýüşe çykmaz size. Şonuň üçin size minus geler diýip, agzy boşlara gep bolarsyňyz diýip murada çıkarman halky diýip, ine bizim bir vatandaşymyz maňa imodan ýazdy. Ine şu sözü, ýani muň diýen zady imodaky bizim vatandaşymyz murada adamlar çıkarma, halk çykmaz. Bir topar arkamda boş adamlar, ýani beýleki hereketler siz tanqid ederler-de awraýňyzy gaçyrarlar diýip aýdýar. Timur, şu soraga siz näme jogap beriljek şu bizim vatandaşymyza? Eşitlermi? Eşitler. Rejim, haramda rejimi, çağalary, garlary, öz vatandaşlarymyzy öldürýär, öz ýurduň içinde daşynda hawa. Indi şol näme ol näme etsegem etmesegem adamlar öldürüp durýar. Indi şol çykanyň gowy dämi şonuň üçin? Öz hak hukumuny näme talap edip çykanyň gowy dämi? Ol tagym adamlar ýok bolup ýyrar. Türkmenistan'ın içinde daşynda. Buna artık näme galdy? Indi halk oyanmasa haçan oyanacak? Halk oyanmasa bolmuyor. Halk oyanmaly. Halk oyansa kaptalan gelip kömekçi göremar. Men başga zat düşünemok. Halk kalmasa bolmuyor. Halk kalmaly. Halk kalan wagtynda hem ýerden kömek bermeli, hem ýerden destek bermeli hawa. Başga zat ýok. Sag bolun. Sağ olun. Köp sağ olun. Piotr, ine size soraýan soru. Eger halk kalmasa, siz opozisyoner bolup öz awraýyňyzy dökýäňiz. Biderek buraya işleriniz etmeň üstünden beýleki hereketdäki adamlar ýürüti efirler edip üstünden gülür. Sizin hem awraýyňyz gaçar diýip ine bize ýüzlenýärler. Siz näme pikir edýäňiz? Dogrudan biz halk taýýar bolmasa, şu artyly geçirmäli, halk 30 ýyldan ýatyp durmasa, biz şu ýaly ýürüýüşe ýollar açmak boýunça hereketlere halky çağırmaly. Näme pikir edýäňiz? Sağ olun sözleriň üçin. Bu bir rejimiň adaty boluş, adatda öňden belli boluş ýaly ýene de uklatmak, ene köşeşdirmek tehnologiýasyny ulanyp durşy, ene göze görünüp durýar we indi halk oýanyp, indi halk özüne
onam dörap başlanda bular ýene halkyň aňyny sowjak bolar. Baştan sow şolaryň aňyny nemesini pikirini neme dip ýene dam şolary sustuny basmak üçin edilen zatlar. Bundan soň wagt geldi diýip oýlan benim pikirimçe. Dogry. Menim şuraýdan goşaýyn. Dedim. Hormatly watandaşlar. Biz näme üçin şuraya ýürüýüş çağırýar? Biz informasiýony görüşi 1,5 milyon bäri alyp bardyk. Biz düşündirdik. Mundan meter düşündirmek halkymyza geregi ýok. Inni hereketler gerek. Sebäbi bize de aýdarlar, haçana çelisi ekranyň önüne gurulajak. Haçan hereketlere giýjek. Biz hereketlere giýjek bolup hemme usullary işläp ýatyrys. Ine birinji hereketimiz 15 ýanwarda adamlary ýollar açmakly. Onun öňünden biz düşündirdik, näçe ýollar açmaly, näçe şu ýollar bir kanun yapyldy we egerde kanun ýolly yapylanmasa onu bizim halkymyza, bizim watandaşlarymyza hökümet näme kömek bermeli? Näme şol saklap bilmeli? Sebäbi ol bir idiotizm. Sen ýollar yapýan, adamlara işlemäni mümkinçilik beremok, bazarlar hem ýapýar. Bular nähili onsoň günni görsün. Öňki adap edýän günlerine öldürip koyýan. O diýmek o halk bilen iş ýok bu adam. Diýmek Türkmenistanyň prezidenti onun üçin ýollar yapylanok, ya onun garnaşlary üçin ýollar yapylanok. Onun hemme zavod, fabrikalary, onun hemme garnaşlarynyň dukanlary işläp durar. Diýmek, diňe koronavirus halkda bar we onun doğum garnaşlyrynda ýok. Diýmek adam saýlamak. Diýmek, egerde sen kanun ýolda ýüreseň, kanun boýunça sen görkezme berseň, onu sen bağışla, kanun ýolda şu görkezmen jogapkärçilik. Ine şoň üçin biz häzirki günni ýollar açmasak bizim halkymyz kösenýär. Şöyle bir sorgy mene gelýär. Murad aga ýollar açyp pul bersen geçip dursun. Näçe biz pul bermeli öz watanymyza? Näçe biz öz watanymyzdan 50 kilometr başga vilayete giýjek bolsak biz pul bermeli. Näme biz daşa ýurtdamy? Oň wizasy barmy näme? Näme biz pul bereli? Ay şu paraxor polisa bersen geçýän. Men näçe paraxor polisa pul bermeli? Ol karantin dip karantin ýok. Bular ak maska dip ýa-ni gara maska adamlar tutup ştraf edip ýörler. Bular jaýlaryň öňünde maşinlarda oturup ýa-ni gelýän adamlar koglap, kimde maska ak däl gara bolsa, ya maşindan çykanda maskasy bolmasa böküp tutup terroristler tutanýaly, koglap tutup ştraf edýärler. Polisler kaçan öz işlerini yerine getirecek? Kaçan polisler üyüşüp Berdimuhammedow jenayatçı, paraxor ve onun garnaşlaryny sakla halkyň önüne jogapkärçilige çağırjak. Ýollar näme üçin açmaly? Birinciden biz öz haklarymyzy almaly. Türkmenistanyň hökümeti haçanla paraxorluk eden ýagdaýynda, haçanla Türkmenistanyň hökümeti kanunlar bolan ýagdaýynda egerde hukuk goraýan gurumlar onu hiçbir diýip bilmän bolsa, onu bizim halkymyz ýolbaş hökmüne, döwletiň dolandyrış hökmüne, konstitusiýanyň esasyna ýerine ýetiriş hökmüne aýtmaly. Stop. Şurada kanun bozulmaly, ýolları açyň diýip açdyrmaly şonu. Ol ýa-ni prezident haçan aýdar, haçan eder, näme der diýip prezidenti Berdimuhammedow Hudaýa döndürdiler. Konstitusiýada bizde ýok uraýan wezipe. Hemme wezipeler jogapkärçilikli we ýa-ni hakly. Jogapkärçilik etmän diňe haklaryny ulanyp tozdurup ýör döwleti. Onu döwlet bolmaly. Şondan döwlet ýykyldy. Häzir karz alyp ýa-ni eýýän büdjetiň 40%-na ýetip ýeterlik karz aldy. Edil ýarym ýylla. Türkmenistan batyryp gidip otyr. Büdjetiň ýa-ni WWP-niň 100%-na karz alsa, men saýdyn 10 ýyllap üzmeli bolýar. Görnen o zatlar. Sebäbi gizlin hemme. Hemme de şu hereketi gizlin. Şu adam gizlin ýaşamaly. Şu halkdan gorkup, halkyň içinde raboçy bolup gizlin ýaşamaly şu adam. Prezident hiç wagt bolmaly. Prezident hökümetiň ýolbaşçy, prozraçny, publiçny adam bolmaly. Halkyň gönden gönüne geçmeli, bizim gülüşüşimiz ýaly. Jogaplar bermeli, soraglar almaly. Ýa-ni halkyň öňüne hemme edýän işini jogap bermeli. Hani bizde jogapkärçilik barmy?
Hep 14 ýylda Berdimuhammedowyň jogapkärçiligini gördüňizmi? Oturup kabine geçirip şo ýerde adamlardan özüniň öňüne jogapkärçiligini alýar. Ahany senin halkyň öňüne ýylyň netijeleri boýunça, gazanan netijeleri boýunça meýnamany, öz meýnamany ýetirişiň boýunça han jogaplar? 14 ýylda ýok. 14 ýylda jogap berbilmedi adam. Türkmenistan var ha, şeýle o çukura salap salamaýdy. Indi bizim halkymyz näme kalmaly? Bizim halkymyz galanna öň yatan halk 30 ýylla bir wada galyp bilmek. Ýuwaş-ýuwaşdan adamlaryň köpelip birden alyp gider. Näme? Eýýem halkyň aň düşünjesinde galmak diýen zat durnukludur. Öň şuraýaly pikir etmeden bular gorkýar halk. Bizim halkymyz gorkakda, ýalňyşmy? Bizim halkymyz arzusuz. Bizim halkymyz watançy däl. Bizim halkymyz ynany okýşlady. Ine oňa diýsem bolýar. Şonuň üçin meniň pikirimçe biz ýürüýüşe goşulmaly, ýürüýüşe ýüremeli. Eýýem onuňla bizim agitasiýa eden zatlarymyz netije berdi. Önüm berdi. Serdar Berdimuhammedow bazarlara aýryp özü açyp bahalary düşüripdi. Valyutany düşüripdi. Gorkýar halkdan. Berdimuhammedow şu zatlary ünsürýärmi? Ýok, peýkine de däl. Inni gorkýar. Esasy halky galdyrýan alamatlar produktowy kartçykda eger produkty bolmasa, pullar alınmasa, valyuta gymmat bolsa, olaryň durmuşy, ýaşaýyşy has pese düşdi bolýar. Ondan haritlaryň bahasy ýokary. Ine şu 4 saat elementi işläpdi. Berdimuhammedow ýazyp, men ýanky diýen zatlarmy, şuň üstüne işleseňiz, halk entek sizi bir ay 2 ay saklar. Şuň üstüne işlemeseňiz, böküp çykyrsa ýykar. Şoň üçin ine esasy biz halky çykarmaly. O ýygymizy bir topar özüne jogapkärçilik hiç wagt ömrüne alma, hiç wagt gazanmadyklar. Olaryň ýedi bilen, olaryň akly bilen, olaryň ýanky pikirler bilen ýaşajak bolsak, biz hiç wagt gazanmaýys. Ine men özüm çaýdaýyn, men hiç wagt gazanmadym şolar dinleýän bolsam. Hiç wagt dinlemok. O birini dinlejek bolsam, şoň gazanyp bilen zadyna sevdim. Eger bir zat gazanan bolsa, onuň durmuş tejribesi bar we iş tejribesi bar. Ondan bir zat öwrendim. Şoň üçin biz kimden öwrenmeli? Öňüden. İş başak bilýän, ukyply adamlardan öwrenmeli. Başga ýol ýok. Öňüçek bolsa. Sen tırnokka etýän bir ýerde bir zat. Ol ýaňy gelen ýa 15 ýyldan hiç wagt medal alyp görmedik adamdan öwrenjek bolýar. Ýok. Sen öwrenirsiň çempionyň içine iň güýçlünden öwrenirsiň zanyň içinde. Ya şoň maslahatlaryny, pikirlerini paýlaşyp şondan öwrenirsiň. Dogry däl? Şoň üçin bizim halkymyzda şu ýaly çempionlar köp. Türkmenistanyň içinde doly. Men gürleşip ýörüm şolar bilen. Maňa akly öwredýärler. Berekende. Biz öwrenmek şolardan. Arsaçylygy, gahrymançylygy, watanperwerçiligi, mertebemiň, ruhlarynyň galşyny şolardan öwrenmeli. Berdimuhammedowdan öwrenir zat ýok. Ya Berdimuhammedowyň ýalla komandasyny ol burkola ýala ol sutinyor. Çağı nimelerini ýatap şolar satyp ýör. Indi medeniýet ministrim şoma bardy, şammy pamma gyýlar satyp ýör. Banditler bular. Ynanyň köçede de bir düzgün var köçede. Diňe giýje satýan. Bular giýje uny da ho. Köçeden geçirdiler. Köçede banditlerim bular sersen bir nefsi var, bir arsaçylyk var ya, ba azyk. Burada zat kalmady. İnedin satjak bolsa da satýar. Watana gurrun nämeden o? Berdimuhammedow şeýle. Türkmenistany eýen 5 gedek 5 tarafa satyp goýberdi. Türkiýede satdy. Rossiýa bar, o ýerde de boyun egdi. Bu ýallak bir zat, gorkak. Bu lider däl. Bu liderin edil ters tarapy, iň soňkysy, tormys diýilýär. Şoň üçin lider diýen söz diýenne, watan programma siz tormys sözüni ýanky çalşyň, oňa düşünersiňiz. Bizim milli tormysymyz diýdi şu. Şoň üçin biz hiç kime etmeliler, din öňe gitmeli. Biz halk galsyn, ine devlete içinden böküp çykýar, görürsüňiz. Biz halky öňe gidip iş tamamlaşýar. Şoň üçin
siz daşını biz içinde uzatlar yok. Biz sizinle. Biz de kansa gideriz. Biz bolmasa kalmardık, bolmasa dururdık, yapardık bu zatları. Biz de kansa gidip şu meseleni çözmesek biz durmayız. Şimdi beylik soruları geçeli. Yine soru var bizim vatandaşlarımızdan gelen. Yine Kizya Yağmur deyip yazıyor biri. 3 yıl bundan odalyaptır YouTube'da. Пока Туркменистан нейтральный, ничего не изменится. Прикрываясь нейтралитетом, Харамулы и сторонники творят, что хотят. Отказаться нужно от нейтралитета. Лишение нейтралитета избавит народ Туркменистана от диктатора и подхалимов. Работайте в этом направлении. Удачи вам. Спасибо, Кизя Ягмур. Тимур, siz näme pikir edýäňiz şu bizim Kizya Timur'un maslahatyna? Şunu berýän maslahatyna neutralitet aýyrmasaňyz hiç zat ýeňip bilmersiňiz diýär-de. Näme pikir edýäňiz? Benim fikrimçe şu sorağı ben geçireyim ben. Şu sorağı. Bolur. Piotr, siz näme pikir edýäňiz? Ine şulardan bizim vatandaşymız egerde neutraliteti aýyrmasaňyz hiç wagt ýeňip bilmersiňiz diktatory. Neutralitet bolansoň hiç haýsy döwlet goşup bilen ok diýip aýdýar. Näme pikir edýäňiz? Sağ olun sözlerine. Bu soraga haýsy burçdan seredişiňe bagly da, näkilik seredişiňe bagly da bu neutralitet, bir taraplyga aslında bu zadumka bolan şu näme bir taraplyga alanda şu diktator rejimini kurmaga, şu beýlik ýurtlar goşulyp ölmez diýip näme pikir şol näme bilen maksat bilen alynan da muňa içinden jany var ýöne biziň häzirki ýagdaýymyzda bu Berdimuhammedow galsa rejime galsa bular bir taraplydan hiç çana näme etmez. Bir taraplyk bizden hiç saat çykmay, gapdadan garapym hiç saat özgermem. Ne bir ýarym ýyl içinde de şonda da özgörüşler boldy. Ene bir taraplyk duranda da biziň elimiz azad etse bolýar biziň halkymyz. Ýöne esas ene şu aýgytlaýjy pursatlar näçe 15-nji ýanwarda halkyň ayağa galyp halkyň işçiligine bagly bolap. Bu ýerde bir taraplyk o diýen bir Sesiniz diýär, Piotr. özüniň täsirine ýetip durmadymy? Dogry. Halkymyz Sesiniz diýär. işçi bolup halkymyz Dogry. Sesiniz diýär, Piotr. Sağ bolun jogaňyz üçin. Eger Sen şöyle. Hormatly vatandaşlar, Piotr'un sesi diýär, şoň üçin menim goşaýyn şu aýdylandyrapdyra. Sizin bir taraplyk elbetde bize täsir berýär. Bir taraplyk elbetde beýleki edaralar, gurumlara ýüz tutmak we şolaryň kömek almak täsir berýär. Bir tarapdan. Ýöne beýlik tarapdan sizin Belarusyada bir taraplyk ýok, ýa Rossiýada bir taraplyk ýok. Ýa Ukrainada, Armeniýada, Gruziýada bir taraplyk bolmady, ýeňdiler. Şoň üçin biz bahany gözlemäli. Bir taraplyk bar, ýok. Berdimuhammedow 5 sany ýanky ýyldyzy bar. Maňlaýynda 2 sany kresti bar, o nemis kresti. Onu etmeli. Biz öz işimizi bitireli. Biz atmaska gözlemäli. Bir taraplyk bize päken beren o Berdimuhammedow öz wezipetinden aýyrmany we jenaýat çekmäni. Dogry düşünün. Şoň üçin menim pikirimçe biz esasy bar ünsümüzi bir zada urukturmaly. 15-nji ýanwar ýollar açmaly. Ýollar açan soň ikinji hereketimiz Türkmenistanyň bilen beýlik döwletiniň arasynda
yollar açıp öz vatandaşlarımızı, öz doğan arındaşlarımızı evakuasiya etmeli Türkmenistan'ın içine. Yine şunu kadar biz etmesek, biz öňe gidişlik yok. Gitmek kıyım olacak. Yani Türkmenistan'ın içindeki adamlar köpüsü yaş, köpüsü garra adamlar, köpüsü ayal maşgala. O görgürlere karşı yani MHM, polis ve beyleki hukuk goýan, yani hukuk boýan gurumlar durumdur. Şoň üçin biz kömek etmesek bolmaýar. Menim pikrimçe bize bir taraplyk täsir beren ok. Hormatly watandaşlar, soruňyz bolsa ýazyp duruň, biz siziň soruňyza da jogap bereriz. Ine bir soru ýazdy. Соромы, пикрими, я да маслатами, касы добрая. Мы, туркмены, сожалеем, что при Ниязове молчали, он залил бетон диктатуры, то есть он построил из бетона диктатуру. Завтра будем сожалеть, что не боролись против Бердымухамедова. Послезавтра будет поздно. Послезавтра мы будем стараться бороться против Сердара Бердымухамедова. Поймите одно, диктатура такая вещь, она только усиливается. Она никогда назад не идет. Она усиливается, доходит до такого сжатия, что народ уже не выдерживает, а взрывается. Вот до этого сжатия она доходит. Поэтому мы в диктатуре только вперед идем. Мы назад не идем. Поэтому здесь надо обязательно ее менять. То, что Сердар по имени Чебурашка придет руководителем, ничего не изменится, поверьте. Первые там полгода интернет-кафе откроют туда-сюда, наладят там, продукт дадут, постараются купить наш народ задешево, за ляжки. Валюту снизу черным путем, не экономическими рычагами, не финансовыми инструментами, не работая, не заставляя работать экономику Туркменистана. Нет, другим путем, черным путем. Просто наши же деньги, которые приходят, минуя все финансовые инструменты, финансовые, значит, взаимоотношения, экономические взаимоотношения между предприятием, минуя всего, просто Центробанк занимает и заливает деньгами черный рынок. То есть официальный курс как был недосягаем, нереальный, так он остался. Просто они на черном рынке начали играть. Это неплохо, но так нельзя делать. Это криминальная вещь. Так нельзя делать. За это надо Сердара Бердымухамедова уже сажать. Это экономическое преступление. Поэтому кто это делает? МХМ, полиция, кто сопровождает эти деньги и раздает людям, они совершают экономические преступления. То есть они, как другие люди, на черном рынке меняют валюту. Ладно бы свои деньги меняли, они государственные деньги меняют на черном рынке. Например, вот я гражданин Туркменистана, официальный курс 3,5. На каком основании Сердар Бердымухамедов берет деньги наши с Центрального банка и меняет не по 3,5, как положено государственному чиновнику, а по 19, 18, 20, 25. На каком основании? Если он поменял, где разница этих денег? Куда он их дел? Он же перед Центральным банком по 3,5 отчитывается. Куда он дел? Почему он зарабатывает? Почему он свою криминальную схему официально, используя, государственная организация делает? МХМ, полицию, прокуратуру. Эти организации должны его ловить за это, они вместе с ним идут и делают. Я же говорю, это бандитское государство. У бандитов какие-то лимиты есть. Они беспредельщики бандиты. Бердымухамедов беспредельщик, бандит, тормоз. Он и наркотиками занимается. С Афганистана в Керки построил международный аэропорт, оттуда в Мексику водит и в Америку завозит героин. Он занимается международным наркоторговлей. Все посольства, почему они такие посольства? Они все люди госбезопасности. Они даже с людьми не разговаривают. Их основной бизнес – продажа наркотиков, доставка наркотиков через дипломатические вот закрытые линии и реализация. Все. Они там, в Афганистане есть уже специальные люди в Европе, они им отдают, те им долю отдают, Бердымухамедову пачками просят. Поэтому они не боятся ни Бердымухамедова, никого. Они свидетели его преступлений. Они знают, что их не уберут. А какие-то паспорт не поменял там, с нашим человеком, гражданином Туркменистана пришел, заявил там паспорт. Они плевать хотели. У них бизнес идет, черный бизнес, наркотический. Это вот государство. Мы хотим от этого государства что-то добиться, какой-то правды, какое-то процветание.
Мы в своем уме. Они-то понятно, это беспредельщики бандиты. Это наркомафия. Но мы, почему мы не серьезны? Почему мы им верим? Почему мы ждем, когда это все случится? Почему не встаем? Турция, в Москве, в Париже. Везде не встаем и не сделаем. Чего мы ждем? Кого мы ждем? Бандитов? Так они грабят нас и будут грабить. Государства нету. Бандиты. Сегодня валюта продается с Центрального банка, зарабатывает Сердар Бердымухамедов, продает на черном рынке. Это осуществляет вместе с ним национальная безопасность Туркменистана, полиция. Это официально происходит. Не бандит? Бандит. Это же экономическое преступление. Почему его не арестовывают? Почему Бердымухамедова не арестовывают? Он и президент, это отдельная должность, он представляет во всем мире государство Туркменистан. Председатель кабинета министров, он завалил страну, просто она легла. Все отрасли упали, банкроты. Почему за это он не понес ответственности? Он же председатель кабинета министров. Почему он одновременно президент и председатель кабинета министров, и одновременно он является председателем Народного собрания Халк Кеңеши, Халк Маслихаты? На каком основании? Он нарушил 3-4 статьи Конституции только вот за счет вот этих вот должностей. Он преступник, бандит. Как вам точнее объяснить? Вы когда-нибудь видели, как захватывают предприятия в Москве, то есть в России захватывали? Рейдерский захват называется. Вот смотрите, Бердымухамедов в 2007 году вместе с Жаданом, Храмовым и своей группой они сделали рейдерский захват государства. Они захватили государство. Он их уничтожил. Жадан убежал. Храмов сейчас убегает. Остальные все в тюрьме сидят, туркмены. Потому что других он не трогает, все равно они молчать будут. А туркмены, они же скажут. Он их уничтожил. Он что теперь делает? Он продолжает рейдерский захват целого государства. Сейчас он забрал 3 ветви власти. Теперь он хочет сделать монархию. То есть он хочет, как монарх, управлять этой страной, а своих детей поставить президентами и так далее. А потом поговорят на этом он все делает. Поэтому здесь надо быть очень внимательным. Мы еще раз проспим ситуацию, где у нас есть шанс, где перекресток идет, вот на этой точке у нас шанс. Если мы его проспим, кто-то что-то скажет, кто-то не хочет, кто-то еще что-то. Просто мы свое внимание в другую сторону уберем, значит мы это проспим. Поэтому однозначно надо подниматься. Однозначно нейтралитет нам не мешает. Спасибо всем. Перейдем на другой вопрос. Вот другой вопрос у нас есть. Вот ТМ мотивация говорит, да, 3 дня назад. Ay ağam hak hukuk diyen ne edip hak hukuk talep edecek? Bul oradan ak edip dık yağar. Abizyanka son neyme bolor? On meşrutka yatar общественный порядкы bolyan deyip on son neyme deyip bolya. 100 adam, 1000 adam ayağa kalmasa kalsa da ütkömene hak hukuk talep edeni bilenem hiç tat bolunuk. Şu vatandaşımız neme diye Timur. 1000 adam alsa da hiç tat ütkeni yok, tutup alıp giderler. On meşrutka basarlar, şonun bilenem hiç tat bolmaz deyip aydiya. Siz ne fikir ediyorsunuz? Birden 1000 adam kalsa bu haramda korkar o 1000 adam kalsa. 1000 adam kalanok bir hava bir 1000 adam kalsa 1000 adam köp adam oluyor. Şoň üçin men kirimçe bärde bugün 1000 adam alar, erte 2000 adam alar, elektroniýe 3000 adam alar o. Şol häzir durmal däl, häzir gidip dur, şo bolup duran hereketlerin baramy işläp dur, görseňiz taryhda birinji gezekçili aktivistler çykyp dur, gürläp durlar hawa. Haramdagy wiran çykardylar näme internetde hawa. Hem internetde nire bassaň internetde haramda hawa şo arada hemme maglumatlar çykyp getir hawa. Bu taryhda bolmady beýle zat. Hiç bolmandy taryhda beýle zat bolmandy. O indi şoň üçin çözmak
gowy goranmak diýär. Gowy goranmak üçin çözmeli. Eger sen öz näme esirge ahlamaja koýsang onda sen başga esirleri dahalama borsun diýip bir zat da. Owa. Если не накормишь своих войск, то накормишь чужих войск, дип айтты да. Соңда нападение лучше защиты дип орсларда. Çözmek en goranmak diýär. Şoň üçin häzirki toka şu häzir işler gitip durýar, adamlar aktiv bolup başladylar. Edip duran işlerin barym işläp durýar. Şoň üçin bir işat bolmaýa, işat bolmaz diýsen hawa. Olmajak zat ýok. Onu özüň anamaly, herekete geçmeli. Sag bolun. Sağ olun. Piotr, şu meselede ine bizim bir vatandaşımız ya 100 adam olsa, 1000 adam olsa, 10 meşrutka basarlar, hakkını toğru zat diýen bir adam näme gurulmy diýen. 10 meşrutka saklap, yani apşetini işlep goýberýärler. Biz ýeňilmez diýip aýdýar. Siz näme pikir edýäňiz şoňa? 1000 adam olsa biz ýeňilmezmi, ýeňilmez? Bu yerde bassa da onu kavasın näme basın ýöne beýle tarapdan halkymyz gorkup duran halkam görýär da o biziň ýurdumyzda da şuňa nemeler boljak eken halk galjak eken diýip soň olaram iň bolmanda pikir edip neme edip indi kelekler olaram soň oýlanyp neme edip beýlekler hem şey dip özüne çekýär şol galan adamlar özüne çekýär. Bulardan da korkka neme правительство işadam edýärmi? Men pikirim. Doğru. Ol ne dünküde Ivan Urgan diýip oruslarda nemlarda şu gepleşiginde da edip de neme maladajy täze öýlenen maşgala diýe täze durmuş kuran maşgala diýe prezidentiň de aýdymyna tans edipdir diýe de sazyna diýe. Soň beýlek saýtda ýandaky sora bere как насчет neme diýe de gijene de birinji gijene diýe de şonu ýaly edip indi biziň halkymyzyň üstünden izdiwaç edip hemme smide hemme ýerde nemelerde prokol tutup nemede oturlar da degişip gülüşüp bu bir indi munyal nemelere maskaraçylyk goýmalyn da şondan bütün dünýä maskara boldy. Sağ olun. Sağ olun. Doğru diýäňiz. Ine bizim Türkmenistanyň prezidenti şoňa aýdylan zatlary egerde başga bir prezident bolmasa atstafka giderdi. Şu ýaly maskaraçylyklary Türkmenistanyň taryhyna bir ýol başy eşden bolsa namys edip giderdi. Sebäbi şol adam soň geljek Türkmenistanyň halkyň arasynda den hakly ýaşamalygyny gözüňde tutup giderdi. Bu adam halkyň içinde den hakly ýaşamany gözüňde tutanok. Bu adam men döwleti basyp alýan, men paçalygym bolýar, gülsünler üstünden. Nämesinler tüýkürsinler üstünden diýip ýanky öz ýolunda dowam etýär. Ine şunu söýür. Bu öz ýolunyň paçalygy eltip barýar. Niyaz fikrim bäçi şonu etjek boldy, ýetişmedi, öldü. Ine şol iksany diktaturan arxitektorlar Jadamlyň Hramow şun kellesine goýdular. Bulum tuporak bolansoň, tornurak bolansoň şol ideýany alyp şoňa gelip otýar. Bu düşünenok Türkmenistanyň baýlygy ol her betbaşçylykdan çykmak üçin ýeterlik. Şonu alyp ýöne şu ýerden biziň ýanky baýlyklarymyzy, ýerde duran baýlyklarymyzy, ol biziň jüýümizde gelmeli baýlyklar. Şu ýerde duran baýlyklarymyzy ogurlap, ýene de şonuň 1%-dan bize berenok. Ine muňa diýen iş. Şoň üçin Berdimuhammedow onu gurdy, muny gurdy, hiç adam guranok. Berdimuhammedow biziň baýlyklarymyzy ýerden alyp, daşyryklardan karz alyp, şonu tyşytly ýanky ýerleşdirmän, gerekmejek obýektleri beýaşetse gurup puluny ogurlady. Başga adam bolanmasa, şol täze gurulan obýektiň beýaş estesini gurardy. Şu Aşgabat City'ye Aşgabat gurulýan zady beýaş vilayatda gurardy. Biziň vilayatlarymyzdan ösüp giderdi. Ýöne bu tupoy, tormuz bolansa, muny biznesmenler mutyk diýär, beýlik döwletden ýolbaşçylar mutyk diýär. Bulam ýanky samsykrak bolup 100 millionlap ýanky Kyrgyzstana berýär. Näçe 8 milliard mi Türkiýe abşad etdi. Bir
halka kıyınçılıkta lyaşka tap bilen ok, burum 8 milyar Türkiye bereyin yani kol çekip pulu geçirip yatıyor. Bu taraftan hem hiç mi gül közceka olup pul alıyor. Ol ön şeyle var söz vardı Novoruski dikte. Ol BMW ya Mercedes vardı. Yani malinowy kostyum vardı. Ön 92. yıllarda. Yönü öýüne barsaň o apşagydy. Şunu ýaly, şunun yani hakykatdan hem özüni baý edip görkezjek bol. Prezidentden döwlet meňki men şoň baý edip görkezjek bol. Bütün döwletlere pul paýlýar. Halky ölüp tuğka. Şo zatlary görmeýär diýsen ýalňyşýan sebäbi bizi seredip dur, eşitip dur, halkyň galanyny gorkup ýa-ni serhetler ýapyp dur. Hemme zatdan habarly. Aňyr başyna ýetdi. Ýöne bular bara. Ne Şamlysy, ne Gurbanguly. Şoğra. Hiç wagt döwletiň başyna Ilaytada uly ýol başçy bolup, hiç wagt döwletiň başyna gelmediler adamlar. Seýdiň biz nähili nukotto biz ýa-da nähili nukotto biziň halkymyzyň habary ýok bolup geçýän zatdyr. Ünsürüm. Berdimuhammedow yaraman ýatanna. Men aýdamda ýanky Şammy öz 20 adamlar bilen köşke giýjek bolup prezident boljak boldy. Atyşyp ýanky ahrana bilen şoň bir ogluny öldürdiler, onu ýa yaradylar. Ondan bular izni aýtdylar. Bolmasa bir 3-4 saat atışdylar. Prezidentiň ýanky ýerine ýerip prezident bolmak. Bular näme pikir edýär? Prezident bolmak bir balyp kresloda oturdyň prezident. Han saýlawlar, konstitusiýa, o zatlarda ünsünmelen oklar. Görýärmi öz arasynda bolup geçen zatlar. Bir de bulara döwlet diýip gelip ýör, bulara döwlete aňarda dursun. Pytrady hiç zat kalmadı. Hemme zat pytrady. Bular öz arasynda saýlaw bolmaly zatlary, ýanky konstitusiýanyň içinde goýan zatlary üns bermen göni şo kreslany aljak diýer Türkmenistan döwleti ýaryp geljek. Baýlyklaryny uğurlap geljek. Bu başga da kelletine getiren ok. Pudoklar galdyrmaly, döwleti östürmeli, konstitusiýany ýanky çalışmaly, demokratizasiýa etmeli, halkyň grajan aktivistliğini kaldırmalı, cemiyet edarları kaldırmalı, demokratik institutlar kurmalı, adat metbuatlar koymalı, halkı açık östürmeli, bilimlerini halka bağlatmalı. Bizde orta hili $800'dan $3,000 çelli alyan orta adamlar 80% olmalı Türkmenistan. Bu zatlar gaýgeden ok, bular diňe kresl alıp ol hökümet ýok. Hükümetteki bular, hükümetin içindeki adamlar nämetini görýär. Diňe polis, MHM. Onu da jaň edip işlen etdirýär. Bolly. Bular beýleki ministrlikler zatlar, badyr bular bir zat edýändir diýip pikir emeden. Şunu ýaly bir näme diýsem, bir bihetde hiç zat düşünmeýän bilimsiz bir kezzap. Şoň üçin şunu alsa, şunu galyp gitmedi döwlet. Hükümetteki işleyen adamlar yüzlenýär. Siz halksyňyz, MHM, polis, harboluk, nidesiz. Onu ýaly gorkup otursaňyz, pagonlaryňyzy aýryňyz. Ol waýenni kitleriniz parada çykmaňyz. Siz görünmizde siz maskara. Şunu ýaly jenaýat işe gidip tuğka, dym otursaňyz, eliňizde ýarag bar, tanklar, samolyotlar, hemme zat baka, dym otursaňyz. Size wapşe bolýar biz yararsız, biz hiç satsız, haklı adamlar, siz yaraňyz bar. Hakyňyz ýok bolsa da tankla ýyp, nimesini ýap, lüwüni ýapdyp sür göni. Diýer şo puşkany şoňa. Bir mut berýän çykmasaň ýarýan diýip. Böküp çykar. 5 bolup barmy 5 tankda. Hemme adam bar. Samolyotuňyz barmy? Hemme adam bilýär. Näme garaşýar? Kime garaşýar? Egerde kanun ýollarda bolmasa, beýleki ýollar bar. Halkyň arkasynda durun. Halkyň arkasynda durup, şu halka bir adat etse, görkezin sen halk üçin kasam içeniňizi, watan üçin kasam içeniňizi görkezin. Türkmenistanyň prezidenti bandit Berdimuhammedow kezzap we Türkmenistan, watan, Türkmenistan topragy bular bir aýratyn zatlar. Bular bir ýer bilen asman ýaly aýratyn zatlar.
Türkmenistan'ın prezidenti bir doğulu, Türkmenistan, vatan, halk, bulur bizim bir cennetimiz. O doğuluk bilen cenneti buluşturup olmadı. Häzir doğuluk cennete gelip cenneti doğuluk etdi. Düşünýärsiz mu şolakda? Biz size düşünürük gelýär. Şundan meter näde düşündirýärmi bilemok men. Eýýem ýanky bir 5-6 halky düşündirilýär. Bizim düşündürüşlerimiz 5-6 halka yetýär şu. Eger Türkmen halkyna şom yeterlik däl bolsa. Hawa şeýle ýene bir soraw bar. Ine bizim vatandaşlarymızdan gelýän hormatly vatandaşlar sorawyňyz bolsa ýatyp häzir şo sorawy seýdip geçer. Var ýa 2000 mыңdan bolan YouTube'dan. Надо лечить всю страну, все стали невменяемы. То, что творят в Туркменистане, могут перетерпеть только ненормальные люди. Men şunu diyen sözler bilen alaşýan, şu adam näme diýär? Şu psih Türkmenistan'ı psih banitsa öwürdi, Türkmenistan'ın halkyny psih banitsaň pasientlaryna öwürdi. Sebäbi ak maşin, ak paddon, ak bumper, ak maska häzir. Inanyň, ak maska. Ine şuraya zatlar bu öz gymmatlyklaryny, öz psih gymmatlyklaryny halka siňdirip dur. Doğrudan halk psihiçki pasient ýaly bolup gidýär. Eýem Parisleram, emhemişleram psihiýaly talap edýän zatlaryny egerde şonu Türkmenistandan çykaryp daşarda bir 10 gün ýaşatsaň, şu propagandany görmän, kararlary ýanky görmän, görkezmeleri görmän ýaşatsaň, onuň täze kellesi işläp başlaryn, ýene şol aýdýan zatlaryny özüne aýtsaň, özüm geňir. Men aýtdym şonu. Ne şu ýaly bizim bir vatandaşymyz ýa-da Timur sen näme pikir edýär? Dogrymy şunu diýen zady? Ören doğru ýatdyr, ören toşkawat diýdi, oşal däme. Aýtýanlar dogry, bizim vatandaşlar şu haramdagy rejimini näme üçin bilen okuyor? Ol ýaşlarymyz daşarda näme üçin bilen okuyor? Belki Türkiýede öz vatandaşlar näme üçin bilmeýär hawa. Konsullar näme üçin bilmän durur hawa. Konsullar etken iş ýok. Konsullar diňe haramdagy diňe öz kanuny işler kanuny boýunça goýulan işleri eden oklar täzinde diňe haramdagy diňlemeli, diňe haramdagy biratybat etmeli hawa. Attalary näme ýoşurtun plorlar hawa. Şoň üçin bizim vatandaşlaryň barına psikologik pomoş gerek. Täzinde действительно olar dogry aýtdy. Täzinde şol haramdagy rejimi adamlar dälertde türkmenleriň özlerini dälertip barýar. Dogan garşy çykyp, dogan geçip. Dogan garşy çykyp, dogan ogly iňesi üstüne näme diýip söýüp saýdy bolar. Şol bolupdan atan bar betbagtlar hemme şu haramdagy rejim bolýar şol. Şol şu wagtda bizim biz şol häzirki wagtda şu tir arada şol näme aýrymasak, haramdagy aýrymasak, şol däli şizofrenik, narkoman eken işini bilen okawa. Näme çenen bilen ok, näme diýenen bilen ok, gepler bilen ok diýdi hawa. Şoň üçin diňe aýaga almasak başga alat ýok. Awalım. Sağ olun. Piotr, sen näme pikir edýäň şu soraw? Şol bizim vatandaşymyzyň diýen pikirini paýlaşýan ýa sizin pikiriniz başgamy? Piotr bizi eşitýärmi? Ýa gorçaýarlar näme? Timur Türkiýeden jogap beremem. Awa alalaşan doğruluğunu sebebi bu bizim yurdumuzda o psihwanita döndürdüler. Ine bir neme var da kitap başnyalı 451 gradus Fahrenheit boyunca diye. Şunyalı cemiyeti hemmesi şunyalı diye cemiyeti
hemme bir kile Piotr senin sesini görmüyor. Diyen varını bu iştiren pikir galmadı ýaly öz başda çözüp kabul edilmeýän, özlerine jogap berilmeýän Piotr senin sesini de iştiren o. Siz öz internetinizi täzeden bağlamaly bolsaňyz. Sesiniz bölünýär. Aýdan da atlaňyz iştiren o dogry. Bolo. Indi ýene bir soraw bar. Dogrudan şul biziň diýen vatandaşymyz bilen men ılalaşan Türkmenistan psihbanisa döndürdiler. Olam ýolbaşy kim bolsa bizim şoraýar bol. Sebebi diktatura. Haçanda ýolbaşy psiham bolsa, ýöne demokratiýa döwlet bolan bolsa, eýýän bu adam giderdi. Muny gider ýaly ederdiler ýa basardylar. Ýöne demokratiýa döwlet bolman soň ýolbaşy ine psih bolsa, olam döwletim şöyle döwlet diktatura döwleti bolýan bolsa, ine şu ýaly netijeler hökman suratdan bolar. Şoň üçin hökmany biz şu adamy tutsak edip şunu bağlatmaly, doğrudan şu psih bolýan bolsa, onda ýarty günäsini geçmeli diýen. Ýa psihlarda ýa-ni jenaýet boýunça ýarty günäsi geçilýär ýa-da dogry günäsi geçilýär. Onu isleýär etmeli. Ne şurada bir vatandaşymyz ýa-da eger diktatura ýok edilse, paýtaxt Aşgabatdy başga vilayetler bilen üýtgedip bolarmy? Потому что мы разрешаемся от этого холодного города. Sedim, her wagt Türkmenistanyň Aşgabat paýtagty boldy. Başdan başla. Ýöne şu ýerde paýtaxt bolanda beýlik döwletlerde ýaly bir paritet diýilýär şuňa, ýa saklanýardy. O diýmek näme? O diýmek diňe ahallän ýolbaşy bolup Liwatdan, Balkandan, o ýerden bu ýerden bolup biler adam. Bu şoňa mümkinçilik döredilýär ýöride. Ondan başga da hökman suratda mysal üçin kabinet ministrde minimum 20-30% her vilayetden bolmaly. Adamlar. 5 vilayet bolsa 100% ahallyň bolsa, onu ol vilayetdäki adamlar ýa-ni interesleri burun ýa-ni gyzyklanýan zatlar diňe bir vilayetde bolýar. Hökman suratda dürli vilayetlerden bolmaly. Näçe meclisde her vilayetden adam bar. Sebebi her vilayet adamlaryň pikirlerini şöyle ýetirýär. Şu ýaly kabinet ministrim hawa ukyply adam alsaň olar diňe ahally ýok. Liwatda da bar, Balkanda da bar, Daşurda da bar, Marda da bar ukyply adamlar. Biz şolardan alyp bizim hökümetimizi internasional däle ýa-ni her bizim tirelerimizden her vilayetlerden adam bolmaly. Şonu ol Berdimuhammedow ýalyklar ýüze çykmaz. Bu aýdar. Inni Türkmen Aşgabatdy beýleki vilayete geçirip etmeklik meniň pikirimçe näde bol sebebi Aşgabat näme şöyle merkez edildi. İran ýakyn. İran ýakyn bolmady bolsa, onu Aşgabat merkez diýip aýyp bolýardy. İran basıp almady däli üçin şu ýerde merkez bolan soň merkez dargap adamlar köp ýaşap başlaýarlar. Yani İran'ın zaslama var yaşam. Şunun için ediliyor. Mesela için söyledim. Almatı Kazakistan'ın payitahtı değil. Nazarbayev şunu Astana'ya geçirdi. Yani Selnograd diyordu. Ne şu yere geçirdi. Neyem ki ben o yerlerde aylanıp yürüyordum. 90'da, 91'de, 92'de, 93'te Kazakistan'ın değişimi olsa aylanıp çıktım. Şu yerde Selnograd'dan başlap ýokarlygyny, ýani Astana'dan, häzirki Nur-Sultandan ýokarlygyny Kustanay, Karaganda, bu tarapy Uralsk kiçik şäherleri, hemme uly şäherlerini görsem, diň ortalar ýaşar. Bir 5% galyp ýaşar. Ýa Ursun granitsatyndan bular gelip Kazakstanda ýaşap, Kazakstanyň behwitlerini urunup gelýärler. Ýa şoň üçin Nazarbayev şonu geçirdi şöyle, ondan Kazakstanlılar ýa-ni dargady Russiýanyň granisasyna çeli tergedine çeli dargady da dogurlardy. Indi häzir Astana barkan bir topar gadaklar. Ýa-ni ýokarraga alsaň Kustanay alsaň ýa-da Uralska alsaň eýýän gadaklar. Indi ol manysy bar şu ýaly. Türkmenistanda meniň pikirimçe bizde
Yani administrativny merkez var, inni bir de kommersiýa merkez var. Yani kommersiýaň, biznesin ösýän yerleri var. Olum vilayetlerin arasında yarış geçirmeli. Haýsy vilayetin halky yani ses verip öz meýilnamatyny görkezip öňe çyksa, şoň meýilnamaty beýlikden güýçli bolsa, şol hakyky utup almaly. Şonu. Mesela şimdi Daşowyň meýilnamaty güýçli. Şöyle ukyply adamlar var, şonu yani yitiribiljek. Halk referenduma çıkıp hemmesi ses verip şoň gatnaşda beýlik vilayetlerden güýçlük bolsa, onu şöyle geçirmeli. Onu referendum edip geçirmeli. Yani her vilayetin hekimleri, vilayetin cemiyetiň adamları şu vilayeti prezentowat etmeli. Onsoň halk görýärdi, soňunda referendum edip taýlanýardy. Şu ýerde şäher berilýär. Ol Berdimuhammedow oturup ine şu şäher bolmaly diýmek. Ýene-de näde o? Men size bir zat edeýin. Ine biz her wagt şuňa garaşýar. Haçan Türkmenistana top menejerler gelir, şular Berdimuhammedow ýykar, öýler ýolbaşy bolardy, Türkmenistany galdyryp biz gowy ýaşar. Bu ýalňyşlyk. Şu Ukraina şu ýolda edipdi. Ýalňyş ýol. Şoň üçin Ukraina galdylar. Ben öz interwýumda düşündirdim Ukrainalara. Siz gedýäňiz 4 ýylda bir gede ses berýäňizde ol turistler ýaly gaçky diýär. Döwletiň işlerine, döwletiň guruluşyna, jemgyýet işlerine siz ýok. Ol sizin saýlan top menejerlerini oligarklar pul oglap Berdimuhammedow ýaly. Olar bir san Berdimuhammedow diýerler, 1000 san Berdimuhammedow. Gezip ýörler we siz gen görýäňiz näme bizim durmuşymyz ütgemedi. Näme ütgesin? Şu ýaly Türkmenistanyň ýerde bir dine ýolbaşy saýlap otursak garada hiç tarykmady. Biz şunu almaly 15-nji ýanwarda. 15-den soň her gün almaly. Egerde hökümet näde dogry ädim etse biz galyp durmaly. De 15-de pastaýanly ömrümüz bu torynça. Onu hökümet hiç wagt ýalňyş goýarmaz. Täp tutup basyljagyny göreýär. Ine şu sintez diýilýär. Halk şunu kontrol saklady bolýar. Biz kontrol edilmegi Berdimuhammedow etjegini edip ýör. Şonuň üçin her wagt halk dolandyrmaly. Men sizi şunu itelýär. Ol gelerler akıllı adamlar. Olar işlerler bir 4 ýyl. Halky işlat bolar seyretme, zat etmese ýene parhorla ýykylarlar. Inanın sen gelin, men gelin, ol gelin. Biz arasda bolsam komandamyzda işlän adamlar ahir parhor bolarlar. Sen giýje onu 24 saat onu ýa-ni seyredäňmi? Ine şoň üçin azat jurnalistler, azat medeniýetler, istendik adam istenin üstüne ýazyp prokuratura işledip prokuratura barlap tapsa basmaly. Ine şonu şu ýa-ni protivavesler diýilýär, din agramlyklar emele gelmeli. Şo bolmasa din agramlyk ýok, Berdimuhammedow özü vertikal. Horizontal ýa-ni hökümet ýok, din vertikal. Ýeközi şu zat diýmeti işlat bolar. Onu hökümet bolmaly. Ol individualny предприятие. Hususlaşdyrylan kärhana diýilýär. Şoň üçin men öňden aýdym, döwlet ýok diýip ine esas argumentim şu. Hormatly watandaşlar, ýene biz soralar dowam edelim. Şu ýa sorawa bizim watandaşlarymyzdan My life, my rule level diýip ýazýar. Bir gün boldy şoň ýalanda YouTube'da Türkmen halkymynyň 500 san galsa, barsam galar sebebi gorkýarlar ýanyp gitmeli diýip gorkýarlar. 500 adam galsa galanam ýaşam hemmesi galýarlar. Murat Gurbanow şol 500 adamyň her vilayetde 100 adamyň agzy bir ýerde getirmeli, Aşgabatyň içinde galmaly. Şu bizim watandaşymyz näme diýär? 500 adam galsa ýeterlik bolýar. Şu 500 adamy galdyrmak üçin her vilayetden iň gahrymanlar tap 100 adamdan getirmeli, Aşgabatyň içinde Aşgabatda 500 adam galdyrmaly. Ine şu teklifini näme edýär Timur? Bu teklifiň jany bar o. Sädinde elat bolmady suat ýene elbetde bir gahryman edermen adamlar her vilayetden 100 adam gelse ol gaty näme bolar
ötkür var hava. Ötkür var samata yerlikli var hava. Şu balaysa hava. Doğrudan şu 5 vilayet 5 doğan ýaly şu aşgaby üstü birden çıkan wagtynda hava bu atly nämeler hava. Rezonans bolar gaty ulakan bir rezonans var hava. Şunda da özüňiz görüpdirsiňiz. Bilim çıksamadan qarap köp dolu şu bilim çıksamadan qarap ödürle zakona gizliye hava. Her zakona ayrılıyor hava. Şol ülket şu bilim çıksamadan ülket dolu. Köp satır ülket dolu içinde bolturlar hava. Awalım. Sağ olun Timur. Doğru diýdiňiz. Piotr, siz näme pikir edýäňiz? Menem goldayan iştilämiň dedim. Eşitdi. Menem goldayan eger 5 vilayet kalsa oňa geljek zat ýok. Ýöne şu mardan lewaga gidilende de beýlik vilayetlerde de hemmete şu iş talap et, näme hakimlikler oňa baryp nemesedem ütköçlükler bolar. Doğru. Doğru diýäňiz. Ine bizim bir vatandaşymyz ýa 15 ýanwar adatlyk günlük bellemeli. Şoňuny biz çykmaly. Doğrudan ine Ukrainada nähil gat başlady. 30 adam aldy. 30 adam aldylar, ýani polisiýa pulu urkutdylar. Şo gece şo ýerde bir deputat bir post edýär Facebook'ta. Ne şu ýaly 30 adam urdular. Евро интеграция bolunok. Edil ertesi eýen 500 adam geldi. 500 adam geldi, olary urdular. Onun ertesi 1,5 adam, soň 5,000, soň 10,000, soň gitdi. Durdup bolmady. Şu ýaly az adamdan başlaýar. Hökman ine 10,000 adam çyksa menem çykjak, bu zatlar ýadymdan çykar. Bir çyksa çykmaly. Başga ýol ýok. Bir adam çyksa eýen çykmaly. Sebäbi şu ýere barýan blogposta mene ine gelip görjek han çykkan bam diýip barsan adam dursaň adam hiç tat diýmezler. Ay öýüňe gaýt diýerler. Bolýa men durjak. Şu soňuna çeldi garaşyp gelýän bir gelinok akşama çeldi durjak şu. Öz sendwiçlerini ýani çübüreňdi. Şöyle ýyp termosyny amanynda serden kim gelýär kim gelýär. Gelen adama goşulmuş. Görürsiňiz. Bir adamam çyksa galanlary Amerikan nabidaty bolsa, şu adamy, şu beýlik adamlar gorlar. Şoň üçin olansa şu ýere barmaly birinji. Ikinji. Sen hökman şu ýere bar, baýdakly bar, ýeňmeli ýanat ýok. Barmaly, üýşmeli. Halkyň arasynda şu ýerde gurulma etmeli. Ne haçana çeli şu ýollar ýapylyp durur. Biz ýollar açyk, biz pul berip geçýär. Haçana çeli biz pul berip geçeli. Näçe biz eger ahir geçýän bolsak, näçe şular saklap durur. Dene bizden pul almak üçin. Başka için şu hiç ilmanı yapılışı bir kanun, saklanışı bir kanun, geçeğinden bir kanun, o barda bir kanun. Şunu düşündürüp halk bilen ırza olup barıp polisi aytmalı, ayrılmışlar bağımlı. Haçan siz müm olsanız şlak bağımlı ayrılın. Şu postun şlak bağımlı yani demontaj edin hemen. Yollar açılmalı. Biz näme ýollar açylmaly, näme hereketler etmeli, şöyle baranda näme etmeli, şlagbaumy aýran soň näme etmeli, onu gepleşiklerimizi aýratyn düşünýär. Şu ýaly soralar köp, şoň üçin innik soraga geçelim. Ine bizim bir vatandaşymyz ýa watanım diýen bir 20 saatyndan soň ýatdyr YouTube'da. Biz gorkak türkmenler, biz ulak how boynumuza alalım Türkmenler kalmalın biz gorkak biz hiç kim bizi gullar diýip hasap edýärler. Öz Türkmenlerimiz bizi gynap edip gelýän bir tohumam bizi gulak diýip bizi ýani mal diýip hasap edýär, biz şonu boyna alalım. Şu strategiýasy dogrumy ka? Näme pikir edýäňiz? Timur? Ne doğru strateji ol biz mal tip boyumuzu almalı tip onu atıyor. Biz Türkmenlerimiz hem izlerimiz kovu Türkmenlerimiz bizi evet önlemi yok. Hem mesela yallak tutar hem mesela yine şol rejim Türkmenlerimizi korkutuyor hem pullarda şu öz devletinin pullarını
şol öz halkynyň pullaryny şol 7 ýaşadan 70 ýaşaça gorkulmak üçin ulanýar şunlar. Soňmasa näme spas boş görmedi. O sowetler o sowetler başlap da uçaskoy polisler MKB, NKB hemme sen şol näme edip diňe Türkmenistan halkyny gorkulmak üçin prokuratura gorkulyp halky asyp durur hawa. Harbalar näme etdi? Olaram bir mankurt bolar. Şoň üçin meň pikirimçe bu näde ora? Ýene şol indi wagt geldi da, indi wagt geldi. Ýörek duran adamlar bar, şolara goşulmaly hawa. Täzinde ýörek duran adamlar, aktivistler köpeldi. O tarihte birinji şeýleler bolup dur. Indi hawa şo mankurtdan çykmaly, gorkudan çykmaly, herekete geçmeli. Sag bolun. Gaty dogry aýtdyňyz. Ine şu meselede menem goşulýan Ferdim. Biz 10 çıkış edip adamları 10 ýaşaýanlara aldyryp otyrýar. Günne Türkmenistanyň hökümeti halka bir zatda edip başlady. Gorkujugyna. Eýýem şul bir gadanç. Ben tek galam dogum. Bildiňi gürlüýär galjak diýip. Eýýem hökümeti gorkuzyp bular ýanky hereket barmy edýärler. A biz galaýdyk näme? Kaç giderler. Ýadyňyzdan çykarmaň şonu. Piotr, sen näme pikir edýäň şu meselede? Yani Timur'a berilen soru. Şol biz Türkmen halkı mal bir gorku. Biz hiç wagtdan galyp bilmeýär. Biz boyun almaly. Boyun alsak minimum akşam rahat ýatak diýip erti howa işler eşek ýaly. Ýöne biz rahat ýatak diýip kellämde artmaly. Biz boyun alaly diýenle näme siz goşuljak? Näme dogrymy şol pikir? Ýa dogrymy? Sağolun sözleriňizde şunu diýen adamyň şuňala düşündiýän adamyň aglaby şuňal pikirde bolan üçin şunça 30 ýyl iki diktatorun aslında golasynda ondan öň 70 ýyl Sovet birleşiginiň aslında galdykda biz türkmenler. Şunu tek malyaly. Bizim Türk halkymız edermen, bilimli, ilmli, 70 döwlet näme tarihte 70'den ora Hind bir tarapy Hytaýa, jinegiden bir tarapy Demirgazyk Afrika çenine baryp ýeten halkymız bar. Men diýenden narazy bolup pikirlem. Bizim halkymız edermen, hemme adam bolýar. Prosta boyun almalılar bize şu diktatör rejimi şu günlere getirdi. Hem de şunu şu nemani aydan şulara koyunların barlığı üçün şu. Tamam. Tamam. Doğru şu adamın aydan zady şu otylda bolup geçen zatlar analiz edip aýdýar. Ýöne bir zady unutýar. Her saat, her minut, her sekund Türkmenin aňy çalışýar. Türkmenini manipulasiyadan çıkıp hakiki durmuşa seyredip başladı. Hakiki durmuşun hakiki jogapkärçiligini alıp başladı öyle. Bizim şu jogapkärçiligi hiç vakt jogapkärçilik alam yok. Ne watanyň jogapkärçiligini, ne grajdan jogapkärçiligini, ne konstitusiýanyň esasyna biz Türkmenistanyň ýol boşlugy hökmünde öz jogapkärçiligimizi alam yok. Şol prezident şol ýanynaky ministr diýdi, ýa MHM diýdi, polis diýdi. Olar kim? Bize hyzmat etmek üçin biz Türkmenistanyň prezident saýlanmada diýmek, o bizim aşağımızda. Şol bizim aşağımızdaky adam bize hyzmat etmek üçin şol adamlary serwisi çekdi. Ýani aldy işe. Indi şolary biz daýanyp durdy. Howa daýansa bolardy. Eger ol arasda adamlar bolmasa, eger olar adalatda adamlar bolmasa. Han nirde gördüňiz? Soňky bolýa 14 ýyl diýmeli, 2 ýyl han adalatly gördüňiz. Günne siz konsulsa pasolsa bar ýa-da. Günne Türkmenistanyň edaralary bar ýa-da. Han adalatly bar. Indi adalatlyk kanunçylyk gara aýraly. Türkmençiligim ýok men saýdy. Hiýer Türkmenistanyň taryhyna şu ýalat bolup gördümi? Bir ölüye daşa yuttu, onun cesedini içine getirmeni ruhsat berdi.
Hiçbir kelleňize getirip görüň. Öň barmy şol ýerde? Ýok. Men ýadymda bir garnaşymy Sibirde öleninde getirdiler şonu. Bolmasa Primorye isem ýok. Men bir garnaşymy getirdiler. Bir adam edip getirdiler. Samalyoda ýükledip zat edip tüläp getirdi. Häzir garaşsyz, bitarap Türkmenistan döwleti bla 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 bir tane adama hormat koyup, şoň garnaşlaryna, hossarlaryna hormat koyup, Türkiýeden samolyotlar gatnap dur, bir jesedi getip bilen bu. Maskara bir. Halk däl. Halkyň jogapkärçiliksiz ýagdaýyna bolup duran hökümet maskara bolup sözüm gelişikler şolar. Hudaý saklasyn. Onun diğerine şu ýanky spise edip, belli edip, hemmesini jenayda çağırmaly. Niye? O bolmaz olar ýaldatlar. Hudaý saklasyn. Şu zatlar Türkmenistan için norma. Men şoň üçin diýär. Berdimuhammedowyň çıkışın başında aýdýandyny hususlaşdyrylan, ýürüýtirilen siýasatyna garşy görüşýär. Demoralizasiýa total Türkmenistan için. Hudaý saklasyn. Adam gymmatlyklaryň gurruna edileni ogam. Türkmençiligiň gurruna edileni ogam. Näme aldy? Türkmençilik gitti. Mertebe, watançylyk, ruhberentlik, kanunçylyk, adalatlyk gitti. Näme aldy? Paraxorluk, ýallaklyk, ikili siýasat boldy, zat kalmady. Dime doguzun ýanky karakteristikleri aldy. Bir normal durmuşyň ýanky elementleri alany, on ýanky instrumentlary, on gyl häsiýetleri alany. Ine şu döwletde gerek bolsa, şu ýaly ýanky hökümet, şu döwleti şu nokada getiren hökümet, şu siýasaty alyp duran hökümet gerek bolsa, oturun. Turman, gelmeň on mäşin barda. Dinlemeň bizi. Bizim kanalımıza gelmeň, gorkuşup oturun. 2 euro ne? Şu goňşularymyzdan ham haýyş edip 5 eurolara ýapynyp, aşagyna da buloňyza bir 3 kat paxta goýup gizlenip oturun. Size kömek eder şo. Rahat ýatarsyň. Ýöne bir gamçylap urup dursa, ýogranyň aýranyňyzda sizi ýanky aýagyňyza, eliňize zynjyr takyp alyp gider. Ya bunlar bir ýerde bolmaly, Afrikada ýaly. Her kim özüne ýaşamaly. Şu güne bararsan. Türkmenden zat kalmadı. Türkmençilikten zat kalmadı. Biz gorkuşup kölögämizden gorkup ýörüz. Bolýa Türkmenistanyň içinde, Türkiýede, Amerikada kölögämizden gorkup ýörüz. Bir topar namartlar. Özlerine Türkmen diýip guwanyp ara içende gürlänne, bular eşiten özüni utanýan. Olaň gahrymanlyklary sen hakykatan zatlaryndan şeýle ummasyz uly bolyp, ýanlaryna oturup utanýan. Ve görüp bar eken merde. Men bilmeýändirini. Şeň şola ýaly bir özüne jogap bermeýän adamlar, bir wyjdansyz. Hudaý saklasyn, şoňa döndük. Hemmemiz. Janymy ýan zat şol. Kim ol Berdimuhammedow? Bir miraboy tormuz. Şonu aýyp bilmesek, şonu çıkıp öz haklaryny alyp bilmesek, ýollary açyp bilmesek, onu biz ýitip gitmeli. Onu ýanky bizim bir watandaşymyzyň diýişi ýaly, oho biz mal, murada düşündürün şu halka, biz mal. Onu men çıkışlarımı başgaça etmeli. İýden aşama çelliýmeli, Türkmen halky bir mala dönli. Biz gullar, Berdimuhammedow gören ýerimizde owşap ýatyň. Öýüňizde ýanky ýatýan ýorganyň ýokarsyna goýun Berdimuhammedow. Ýatmakaňydan bir kısan aýat aýdym. Moğollardan şola ýaly. Maskarçylyk. Hiç dünýäde ýok. Dünýäde ýok ýaly. Hudaý saklasyn. Ine şoňa barýan, şoň üçin hormatly watandaşlar. Bizim arkamızda ay halkı odat ýa-ni çykar bilmediňiz awraňyz ýykyldy. Ol orsor diýär, nam privat näýdi. Biz özümizi hormat goýýar, biz özümizi silýär. Biz ömrümizde jogapkärçilik alyp gelip ýeňişe gazanyp gelýän adamlar. Ýykylar,
turors yine gider. Urlors öldürülür şonda da gider. Biz şuraya adamlar. Şoň üçin biz turmaly. Biz közden almaly. Biz türkmenler. Biz häzir 30 ýyllyk türkmenler däl, biz aňardan gelýän, döwletde saklaýan türkmenler. Şoň üçin ýatnamaly kimdigini? Bolunny. Köp gürlemeler. Galmaly. 10 ýaşyň ýanwarda test. Türkmenlerin içindäki, Türkmenistanyň içindäki türkmenler üçin Türkmenistanyň tormaz prezident üçin Türkmenistanyň özüne mundiýlar gelip medallar, yalan medallar atıp yallaklar, namatlar, wyjdansız ofitserlara test. Harbuluny, polisde, MHM'de hemmeleri işleyenler test. Hakikatdan ham. Siz ömrüňizde haramdada bolup galýaňyzmy? Ya siz halky gyrıp gözüniň owadyny alyp gahrymanlar çyksa, "Ho, sen hökümete garşy gidýäň, döwlete garşy gidýäň" diýip ýalňyşyp bir tane diktator gorap giýjegini, inni ikinjini gorap giýjegini halky elip gelýän adamlar urady test. Şunun kellesi aýlandymy? Düşdülermi şular? Öýleri, öz elleri bilen doglagy bar ýani. Ya düşnükli dämi şular? Bular pikir edýär Berdi Muhammedow ömürlük bolanma hemme zat bolar gülýan bol. Häzir paraxorluk bilen pullar alyp ýör, erki gülýar. Oho! Paraxor bolarmy çiýşersiň açyk. Ýegine kak gider elinde. Hemme ömrüňde ýallaklap bir ýerlerini ýallap edin zatdan bir gün gider. Sen çağan dolanır. Sen banitada beýlek çağan ölür. Özüň banita barp ölürsiň. Sebebi hemme zat upadyk. Bu durmuş. Bu Hudaý saklasyn durmuş. Sen dogdaga öwürdüň şuny. Berdi Muhammedow öwürmedi dogdaga. Polis, MHM işgärler dogdaga öwürdi Türkmenistany. Sebebi normalny, logik taýdan bir durmukly adamlar ýol berilmedi. Diňe ýallaklara, öýler hem ýallaklara da ýol berildi. Ine onu da test. Türkmenistanyň daşyna gidlenip ýören metrobusda türkmenligini görkezmeýän, ýani nauşnik geýip ýören uwdanja oturan gyýyr oğlanlara da test. Siz Türkmenistanymy ýa siz immigrant turistmi? Hem Türkiýede hem Türkmenistanda. Siz test. Amerikada bir topar biznes edip ýörenler, trak sürüp ýörenler, ýöne işläp ýörenler, studentler siz test. Size watan gerekmi? Ya siz şu ýerdäki bir tormyň gullary ýöne Amerikada ýerleşýän gullarmy ya ýok? Ne şolum size test. Bize de test, maňa da test, hemmemize de test. Şonuň üçin 15 ýanwarda Mar vilayatda adamy galyp ýollar açmaly, Lewap vilayatda adamy galyp ýollar açmaly. Galan vilayatlar hekimlige baryp talap etmeli. 6-njy hekimlikler işleýän ok diýseler, barın hiç kim çykmasa gün ýollar açmana, Balkandan Aşgabat'a tarap, Daşowdan Aşgabat tarap ýören. Şeýdim, başga ýol ýok. Indi Türkmenistanyň daşyndaky adamlar, Türkiýedakylar, Murada çağır. Ine çağırdım, 15 ýanwara barın aeroportda. 10, 20 min, 10 min, 100 min, 200 min barın aeroportda öz ýollarynızı açyň, garaşmaň Berdi Muhammedow näçe siz ýol açdyn? Onku gülýäli. Sen kösenýän, sen çağan göremok. 2 ýyldan bäri çağan üstü sen eýän. Onku gülýäli, on çağa geljek bolsa bir samolyot diýär. Ol Şweýçariýadan Karamdağdan getirmäne ýa-da Angliýadan, Paryjdan Karamdağdan getirmäne bir samolyot diýär. Sen bolsa opşy reýsde gidip bilen ol. Diplomatlara test. Bul Karamdağdan hakyky narkobaron Karamdağdan ýa dogrudan diplomatik okuwlar uturup, ýani Türkmenistanyň medeniýetli, demokratik institutlaryny gorap bilýän adamlar. Ine şolda test. Şoň üçin 15 ýanwarda siz özüňizi kras galan. Men görüşjek, men demokratiýa gitjek ýa-da men öňki ýaly ýorgunlaryň aşagyna gidlenip oturjak ýa men öňki ýaly diplomat para alyp Türkmenistan ýarlaýtyn. Maňa watan gerekkä, watanam maňa erme berseňiz men satjak diýip oturmam. Ine şo bize test bolýar.
Şoň üçin opozisiýada tez, hemmämize tez. Bütün şu Türkmenistanlar tez. Men saýdyn OBS'ye de tez. Ona da tez, hemmelere tez. Görürt näme bolýar. Ine bir sorum var. Ine şu bir vatandaşymyz diýär, ilki bilen organ işgärlerini tertibe salmaly diýýärler. Timur. Näme pikir edýäňiz? Biz organ işlerini tertibe salsak, bir rejim ýykyp bilersmi ýa biz organ işlerini düşündirip, olar bilen bile ýoňa çykmaly? Näme pikir edýäňiz? Bir şol organ işleri, häzirki organ işleri rejim işläp durur hawa, öz halkyma edip hawa. Şoň üçin men pikirimçe olar bilen gepleşip bolmaly. Harice Kur'an täzinde olan eden toksuzlukları var. Eden jinayet işleri var. Eger de şol aklyna gelip de şol hawa men ýalňyş hareket etýän hawa şol haranda rejimi ýalňyş hareket hawa adamlarymyzy ýogotdur, adamlary ijirçi. Adamlarymyzy satyp durýar, vatanymyz satyp barýar hawa, türkmen dilimiz ýitip barýar, vatanymyz ýitip barýar. Biz başga bir ilajymyz ýok. Biz aktivistlere bile goşulşyp bile herekete geçeriz diýip aýdan ýagdaýynda onda hawa bolar, onda bir gepleşigem bar, tertipligine bar hawa. Ýene şolaram da şoňa gelmeli öýleri. Köpräk hawa şol toplanşyp aýdyp öz aralarynda gepleşip şol bize çykmana we bize telefon etmäne ýagdaý tapyp bilen aramyzy saglap, harba adamlar bilen arady saglap, onda biz näme etmeliligimizi özümiz aýtyp beririz diýip sağ olun. Sağ olun. Piotr, siz näme pikir edýäňiz? Ine biz ýani organlar işgärler bilen oturup olar birinji terbiýelemeli, halk bolup onsoň, şolar terbiyelen soň biz çykyp şolar bizi saklarna, bizi goýberler, ine onda biz ýeňer diýip düşünje bilen alanlaşýan ýa-da sizin pikiriňiz başga? Birinciden organ işgärlerini terbiýelemeli, halk ikinji plana geçmeli diýen näme ýok. Hemmesinem deň alyp gidip, deň derejede terbiýelemesek, ikisinden hem köp zat bagly, halkdan hem bagly, organ işgärlerinden hem 50-50 täze. Organ işlerini hem işlemäge nimetden, işlemäge iterip biljek şolary kanun bozmalaryny yüze çykarýan hem halkda, şoň üçin hem halkdan hem bagly organ işgärlerim halkyň tarapyna geçip men pikirimçe soň olarym gorkup zat edip başlar. Eger halk gal berse, ýa olaňam olarym gorkup soň men pikirimçe halkyň tarapyna geçip olarym öz nimesinden gorkup başlaýar etýän bir kanunçylyklaryndan. Sağ olun. Doğru, sağ olun. Menin pikirimçe biz egerde organ işgärlerini aýratyn işlesek, onu aýratyn işlesek wagt ýitirer. Biz umum halk bilen düşünmeli. Ýürütürleşdirilen çykyşlarma organ işgärlerine ýa-da halkymyza ýa-da halkynyň içindäki talyplary çykyşlar boldy. Aýdyljak zatlar aýdyldy, indi çykmana wagt geldi. Biz ünseriň halk bolup ine 3.750.000 Türkmenistanlılar var. Türkmenistan grazanları. Bizim gelen maglumatlar boýunça. Şondan egerde 1000 adam tükülmedi. Siz özüňize sorup berin. Biz näýil halk? Biz näýil? Onda biriňize barma. Toýlary, ýa-da beýlik zatlara utunyň biriňize. Sebebi biz şonu bilmesek. Biz halk den. Agzybirlik bol. Agzybirlik bolýarken 1000 adam çykmak üçin. Her kim öz üçin çykdym. Biz her wagt atmaska bolýar. Adam jogapkärçiligini almaly. Jogapkärçiligini almasaň hiç wagt iş tap bolmaýar. Sen işte ine birini aldymy işe. Mysal üçin, şoňa jogapkärçilik bermeden diňe buyruk bersen, sen öwürlüň durar şo işle. Ýöne haçanda şoňa jogapkärçilik bersen, şoňa gurallar bersen, instrument bersen, öwrütsen, aýtsaň şu zatlar bolmaly, öz technikaň ulan ýöne şu zatlar undaýmagyny diýip hak bersen we jogapkärçilik bersen, gitseň hem ediler durar, günne de ediler durar, ine şo ýaly.
Biz halkymyza jogapkärçilik alın diýip düşündirip oturýar. Instrumentlary berip oturýar. Konstitusiýada ýazylgy bolun ho inni bir tijenin alın şu jogapkärçiligi. Onu Berdimuhammedow hiç daxily ýok. Haçan Berdimuhammedow size jogapkärçilik berer diýip ona pikirim etme. Ol jogapkärçiligimizde hiç nohudam däl. Biz almaly şonu. Çağlaryň öňüne, watanyň öňüne, özümiziň öňüne jogapkärçilik almaly. Biz näme diýär? Diňe turist, jogapkärçiliksiz, hiç saatsyz bir boş adamlar gezip ýör. Pul gazanýar, gidýär, pul berýär boluş oňa. Näme üçin jogapkärçilik diýen? Masalan, sen bir jaý alyn. Kwartirada ýaşaýan. Şo kwartirada sen şol. Şo kwartira bir zat diýse, sen jogapkärçiligin şol. Biz bolsa bize kwartira berip gitdiler. Ata-babalarymyz padark edip, biz kwartiramyzda bir deýus gelip, şöyle şef bolup, ay istenik zadyny edip ýör. İstenik adam urýa, talýa, basýa diye. Bizim şoň iýesi jogapkärçiligi alman dym otyr, gaýtyp o gelene bolýa diýip. Şol ýaly. Watanym şol ýaly. Pikir etmeň, watany Berdimuhammedow tapdy, ýa Niýazow tapdy. Ýok, ol öňden gelýän da. Öňden gelýän konstitusiýa bular büýküp girip, zahvat edip, reyderski zahvat diýilýär. Bir etdi. Ülkerin kandidatı saýlawalara geçip 99% alýar. Her kelle atylacakmy ol? Ol sen atsy, at çapşykda utduň bolýar. Ol bir idiot dämi? Onun bir idiot. Ol idiotdan bolan ikinji idiotam häzir şol. Bu intek näme? Bütün dünýä görkezjek bolup saýlawalara geçen bolýar. Saýlawalara gatnaşýanlar, o beherden bir owazynyň ýanky bir tanalmayan bir muğlimi, beýlekçi ýene bir zat, bir ýanky tanalmayan, ona tanamak üçin hem şol privyborny periodda hiç ýere görkezmen gizliň saklap durur. Elbetde bu ýanky idiotyň administrasiýon resursy var. Hemme hökümet işleýänleri karusel edip ýanky aýlap ses berdirýär. Beýlekçi kim ses bersin? Biz ýa baramdyk. Ses vermeyene de var. Biz döwletimizden ýanky elçek öýümiz. Ine şondan şu. Elçekmeli ýa. Bizim döwletimiz ol. Şu döwlet gidäse başga zat ýok. Döwlet edinmek kyn dünýäde. O sen kwartirada gelip bira elçilik edip seni kovup ýanky bir kiçik bir ýer jaga berip öz kwartiranda. Olar sen puluny berip aldın. Ganyny döküp işläp aldın. Indi şol kwartiranda sen kiçik mihman bolup oturýarsyň. Ol haramdada Berdimuhammedowyň içinde höküm sürdürýär. Toýlar geçýär, kärler geçýär. Ay onu urýan diýip sen puluny alyp goýmak. Biz şoňa reaksiýa etmesek, gaýtyp ol kwartiradan gaçyp gidýärdi. Komandировка. Türkiýe. Şöyle işläp şo kwartiraň remontyny töler ýaly. Biz idiotlar. Berdimuhammedow idiot däl. Ol psihiçki balnoy. Biz idiot. Psihiçki balnoy durmuşymyzy, ykbalymyzy, watanymyzy anladyk. Şoň üçin 15-nji ýanwarda test kimmi? Gullarmy? Ya hakyky türkmenlermi? Ya hakyky Türkmenistanyň jogapkärçilikli grajdanlarmy? Ya da biz bir turistler. Men pikirimçe biz galmasak biz turistler bolar. Indi özüňiz seredin. Şoň üçin DWT galdyrýar ýa beýlik galdyrýar, onu seretme. DWT üçin galmaň. Özüň üçin galmaly. Watanyň üçin. Öz durmuşuňyzy, öz çağlarynızı siz ýaly bul bolup geçmez ýaly siziň çağlarynız inni mundan meýlek baxtly ýaşamak üçin. Ýerden galsak, akşam bu torýaşda. Türkiýede oturunyň, köseneniň, günne işe gitmekligiň bu torýa boldy. Şo. Öýde olanýar, toý edýär, bayram edýär. Şo günden investisiýalar başlaýar. Şo günden hemme gelýän pullar prozraçny Türkmenistana tinýär. Hemme vilayetlere dem. Reformlar gidip başlar. Şo günden başlap, şo saatdan başlar. Ertesi hem däl, bir gün hem däl, o günden soňam däl. Gerekkämi şo size?
Özüňiz pikir edin. 10 ýaşy ýanwarda men işe gidip näme çygadanam? Ay bir 30 dolar. Türkiýede, Türkmenistanda $1. Siz şu durmuşuňyzy $1 çalışýaňyz ýa 30 dolar. Bir dinarym çalışmakda. O uturuş diýýär. Şoň üçin men siziň hemmäňizi 10 ýaşy ýanwarda çagyrýan videolar paýlaşyň. Biz awgust-sentýabrda ýaman güýçli işledik. Hemme türkmenler videolar paýlaşyp, internetde dolup galdy. Şonu başlamaly 10 ýaşy ýanwarda çeli. Kim hereket etdirmeýän bolsa, videolar paýlaşyň. Häzir listowkalar gider, listowkalary, şygyrlar gider, şygyrlary öz garnaşlara jaňydyň. Düşündürüň bolup geçýän zatlaryny. Olardan soraň üýtgeçikler barmy? Seziň watan programasyna Türkmenistan prezidenti gorkup näme diýär? Özüňiz göz aýlaň üýtgeçikleri. Özüňiz analiz edin. Timur, şunun bilen biz efiri gutarys. Seziň aýtjak goýjak zadyňyz bolsa, ine alyň wagt 3 minut, 4 minut aýdym. Näme maslahat berýäňiz? Şu 10 ýaşynjy ýanwara halk garar ýa näme motivasiýa diýip bilseňiz, ine düşündürüň halk. Maslahat onun öňüne aýdyp geçdik baba. Indi men halkyma ýüzledim gelýär. Doganlarym, agalarym hemmäňe ýüzlenmek isleýän 10 ýaşynjy ýanwarda çykyň 10 ýaşynjy ýanwarda ýa-da 10 ýaşynjy ýanwarda çyksak, çyksak şonda geljegimiz bar, görejegimiz bar. Türkmenistan bir günde ütgemegem, bir günde 10 ýaşynjy, 16-njy ýanwarda ütgek mümkin bolar. Eger biz şeýdip öz çykyşymyz bilen Türkmenistan ütketsek, ana onda biz halk olup şu ýeňişleri kazandyk bolýar. Halk bilen bilelikde kazandygymyz bolýar. Ýa-da halk ol gaty ulakan güç. Eger birigimizi sylap çykyp harwalaram, men belerim hemmesi halk bolup bir güç bolup çyksak, ana şonda biz durmuşymyzy gowtara ütketip bileriz. Bolmasa biziň geljegimiz ýok, Türkmenistan geljegi ýok, türkmen dili ýetikitýär, watan ýetikitýär. Şoň üçin aklymyzy, kellämizi işediliň. Etýän hereketimiz hak ýol, etýän hereketimiz imanly ýol. Etýän hereketimiz şol nämen şeytanyň garşysyna hawa. Şoň üçin hemmäňizi 10 ýaşynjy ýanwarda çagyrýan ýygy watandaşlarym. Sag bolun. Sağ ol, Timur. Piotr, siziň goşjak zadyňyz bolsa, ine aýdyp berýäsiň. Piotr, eşitýänmi? Sen mikrofonu... Piotr'un şol nämesi Wi-Fi köp oňa işläp galýar, internet aýrylýan. Düşünükli. Bolýa, onu menim jemleýin. Ine şu ýerde Lomonosov ýa-da Murada mümkin biziň ganymyzda diýenler bardyr, biz gullar diýip. Ýok. Oraya zat ýok. Men 60-njy ýylda dogulum. Men 91-nji ýylda çelli Türkmenistanda okudum, institutda okudum, institutda okaýakam. Arsitektura saýtyň fakultetinde okuýardym, PGS-de. Oğlanlar bilýändir, PGS-de okumak iň kyn, universitetden biri, institutdan biri. Şo ýerde okap, akşamlarına şabaşka edýärdik, kahve goýardyk, gurulşy edýärdik, gije güni işleýärdik. Iki işte. Onun daşyndan sport edýärdik. Ýetişýärdik, onun daşyndan jemgyýet işlerini edýärdik. Ananyň men köp ýerlerde gezdim Türkmenistanyň içinde. Daşyny, Türkmenistanyna köp siyezlara gatnaşdym, çäherlere gatnaşdym. Bütün Russiýaň, Sowet Soýuzynyň siyezlerine gatnaşdym. Men köp adam gördüm. Türkmenistanda şeýle bir akylly adamlar bardy. Şeýle bir gahrman adamlar bardy. 91-nji ýylda çelli. Inanmarsaňyz. Özüm şolary görende özüm uwanýardym. Men özüm bir ortaça adamdym şolaryň ýanynda. Şeýle bir güýçli, şeýle bir akylly, şeýle bir üýtdi. Yaman köp adam bardy. Men çağlykda ösemde 6-njy mekrandan çykyp gyrylşýardyk.
6 yaşında, 5 yaşında, 7 yaşında, 8 yaşında, 10 yaşında atışýardyk şolary. Ulu adamlar atışýardy, ýa-ni çyrçyklar. Bizim şolanyň ýanyna daşdynýardyk olar, ýa-ni çyrçyklara. Ay, mekraýynyň arasyna uçurlardy. Gahrman polisiýa gelýärdi, polislara urýardyk. Polislardan atýardyk. Bir halkyň güýji bardy, halkyň gahrmançylygy bardy. Şu ýerde uruş bolanmasa hemmämiz giderdik halk bora. Afganistanyň uruş bolanyna namart ýok da gidýärdi hemmämiz. Şol ýaly biz gorkak däl. Ýöne 30 ýylda bizim gahrmanlarymyzyň terrorist guruma, MHM, polis bizim gahrmanlarymyzyň ýüregini aldylar, öldürdiler. Yaktılar, türmede öldürdüler. Halkın gözünün oğlunu aldılar. Şular Türkmen halkından häzir şuryaly imlata döndürdüler. Beýik güýçli aňyrdan gelýän halkdan şol organlaryň günäsi şol. Berdimuhammedowyň ýazgyň ol sözleri esasy şolaryň elindäki instrumentler, nasionalny zapas, MHM şolary hemmesini jaýda çeker. Şolun eden işler şol. Prokuraturanın, polislaryň, MHM işgärleriň halky gyryp, ýa-ni gahrmanlaryny ýuwdup, öldürüp, patstaw edip, ýygnap, hemme halky gorkutup, hemmesini türmeden çykaryp, ýa-ni amnistiýa geçirdiler. Türmeden çykylaran diýir şaýat, oho, goşulmaň, o ýersi dogdog edersiňiz diýip gorkudýarlar. Näçe türmeden gorkýarlar adam? Ýa şu ýerde dogdukda bolan ýaly, şu ýerde türmede işleyen nadziratçylar adam şekilli hayvanlar. Ine şoň üçin ine hukuk gorayan gurumlar diýip bular bir sany diktator Niyazmyň bähmidini gorap, şoňa wefaly boljak bolup, döwletiň bütünligini saklaýar, we döwleti goraýar diýip halkymyzy gyrdylar. Näýle adamlar bardy? Inni Berdimuhammedow bu epoha korrupsiýa, paraxorlyk epohasy. Birinji epoha diktatorlyk ýasamalyk epoha bolsa, ikinji epoha paraxorlyk, Brejnew ýaly. Diňe paraxor. Brejnewde bu ýaly paraxorlyk bolmady. Onam ozup geçdi. Ine şol bizim halkymyzyň gözüniň oğuny aldy. Gahrmanlaryny ýitirdi. Inni täze gelen gahrman peýda bolaýmasa, ýöne şu günne bizim gorkuşmyz, bizim çağrymyzdan gahrman bolmaýar. Bizim gorkuşmyz şu ýaly bolsa, çağrymyzdan gahrman bolmaýar. Sen Amerikada ýaşaý, sen Ýewropada ýaşaý. Sen gorkýan bolsaň çağın gahrman bolmaz. Biz ýitip barýar türkmenlik. Biz beýle halklaryň öňüne şeýle bir maskara, siz bilemdi. Men görüpdim. Özbekleriň ýanyna, gazaklaryň ýanyna, gyrgyzlaryň ýanyna, çeçenliň ýanyna, orslaryň ýanyna maskara. Mümkin her kim bir kiçik meşgully adamlar gowdur olaryň ýanyna uzup geçýärmi? Ýöne esasy massa ýa-ni ulur böyle bir maskara. Onanyň gözüm bilen gören adam aýdýan. Men her gerek Türkiýe baranda. Şo ýerde avtobus minýär. Şo ýerdäki aktivistler bilen avtobusy gidýär, metrobusy. Meni görüp gaçýarlar. Bir suratda alaýmadym şuň ýaly, video alaýmadym. Maskaraçylyk dälmi? Men egerde opozitsioner bolmadyk bolsam, ýöne bolanmasam, men ýanymda dursa şu opozitsioner kim bolýarmy? Düşürdüm. İstediğim adamı düşündürdüm. Men hem onu şöyle saylap aldım. Gelse gelipdir de näme? Näme pretensiýa? Ýerine oýurum şol adam. Türkmenistanda işleýärken Niýazow ministri ýa birini işten aýranyna şondan hemmeti gaçýarlar. Men ofisime gelýärler. Ondan men bular bilen duşup, gülüşip oturýan bular maňa soraýar. Sen gorkan ogy. Doğanlaryndaşyňyz bizden okýar. Ya ýakynlaşyň ok alyp giderler. Menem diýdim, näme men senden okýan? Men karanlyk edemok, zat edemok bolamok. Seňle gürleşim üçin basylýan bolsam, onda bu döwletde. Gel şu ýerde sana hiç kim işlat diýmär. Men garantiýa berýän edim.
Sen üçin görüşme näme etmelen bolsa görüşür. Ýöne ofisden çykan wadyňa men jogap beremokdym. Şu ýaly siz jogapkärçilik almaly. Öýüňe gelen adam jogapkärlik bolmaly. Jogapkärçilik bermeli şoňa. Şoňa polny garantiýasyny bermeli. Siz özüňize berebiliriz garantiýa. Nähili Türkmenistan ýatajak bolýar. Nähili Türkmenistan üstürecek bolýar. Özüňizden gorkýan. Bolny howunny. Ol MHM polis diýeniňem sen ýaly bir bagşlanýyş türde bidalaga özüň orunmaýan. Gorkmaly. Biz bir ilat, biz bir halk. Näçe ondan gorkary? Şo haramzadalarda eger kellesinde bir düşünje bağ bolýan bolsa, bizi dinleýän bolsalar, kellesini aýlarlar. Ya şu göze biz haramlyklarymyzy durup halky gollamaly, ya da biz yitik diýär hemmäni. Hawa biz parahollarymyz dowam eder. Ýöne şammy pammalar gününden köpeltdi otýar bulan garnaşlary. Bulan arasynda kim bispediýelçik diýip ýarşýarlar bulan öz aralygynda. Haramzadalar. O haramzadalarym köpelip ondan bolýan çağrı köpelip ular diňe haramzadalar bolýarlar. Näme erkek kommunetini ofitser ya beýle diýip serederlermi? Ýok. Şu yerde sen kollektiwini, kollegalaryny maskarany vurup giderler. Ministrni etdiler, mysal ýeterlikdämi? Şoň üçin halk çykanna hukuk gorýan guramalar, MHM işgärleri araňyzda wyjdanly, namusly, hakyky türkmençiligini saklap bilýän galan bolsa, çygyň sizden golan halky. Şunuň bilen biz efirimizi utarýar, hormatly watandaşlar. Sizin hemmäňize köp taňjakyny aýdýar, biz dinleýänigizde, golýanygizda, kommentariýa edýänigizde, biz tanqid edýänigizde, soraw berýänigizde. Biz bir halk bolup inni ayağa turmaly. Biz emedeklerinde yok, biz yatyrys, ýani dolu gorizontalna yatyrys. Biz turmaly. Boldy. Mundan beter turmaly, mundan beter wagt çekmeli. Üstümizden şu dünýäň, şu planetaň adamlar gülüp garny tutup ýykylyp ýatyrlar. Ýa bir psihik balnoy bizi psih etdi. Bizim düşünjämiz Türkmenistanyň içinden daşnap gelen adam eýen psihiktaýdan bozulur. Şoňa bir 3 ýyllary wagt gerek, şoň psihikasy durnap, beýni harplar ýaly azat özüni duýar ýaly. Şo ýaly biz ýa-ki döwletimiz şo ýaly psihbanitsa. Şunu düýetmeli. Psihbanitsany aýratyn etmeli, şoňa da esasy psihbanowy salmaly, Türkmenistany ösdürmeli. Hemmäňize köp sag bolun. Size birinji bilen jan sag, adalatlyk we azatlyk arzu edýär. Sag bolun.